بسم الله الرحمن الرحيم. وروي عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: يقول الله عز وجل. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den rivayet ediliyor. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem aytti: Yakulullahu azze ve celle. Hudaý tebarek ve taala aytdy: Ana inda zanna abdi bi. Men bennemin maňa gümeniniň ýanyndadyr. Ve ana ma'ahu iza zakarani. Ve men bennemin ýanyndadyr her wagt bennem meni ýadyna salsa. İn zakarani fi nefsihi zakartuhu fi nefsi. Eger bennem meni öz ýanyna, fakat diňe öz ýanyna meni ýatdysa, men diňe öz ýanymda şoň adyny tutaryn. Ve ýatlaryn. Ve in zakarani fi mala'in zakartuhu fi mala'in huwa hayrun minhum. Eger meni bir cemaatda meni ýadyna salsa, oni ol adamyň cemaatyndan hayrrak cemaatda oni ýatlaryn ol adamy. Ve in iqtaraba ilayya shibran iqtarabtu ilayhi zira'an. Eger o bennem maňa bir garş ýakynlasa, men bir garşdan kärräk ona ýakynlarym. Ve in iqtaraba ilayya zira'an. Eger maňa bir zira ýakynlasa, men ona iqtarabtu ilayhi ba'an. Men bir ziradan kärräk ona bağ diýip aýt berilýär. Şu andada ýakynlarym. Ve in atani yamshi ataytuhu harwalatan. Eger maňa ýürüp gelse, men ona ýörtüp bararym diýär. Muni Hazreti İmam Buhari 7405 numrada ve Hazreti İmam Muslim 2675 numrada ve İmam Tirmizi 3603 numrada ve İbn Majah 3822 numrada öz hadislerini getiripdir. Hudaý tebarek we taala biziň tobamyza muştak, Hudaý tebarek we taala biziň dogry ýolumyza gelmekligine gowwarýa. Bizde Hudaý tebarek we taalaň bu çağalygyna, bizi da'wetine lebbeyk diýip Hudaý taalaga ýykylaýyn. Hazreti Ali kerramallahu wejhu fermaýyş etdi. Bir kafir soraýa: "Ey Hazreti Ali" diýe. Kabrda azap yok, cehennem yok. İnha biz bir adam ölüp gidenden sonra ol hiç sadi bilmeye, onun üstünden azabı görünüp durulany biz bilemiz da. Hazreti Ali kılıcını alakani bir daşın üstüne çekke, daşın üstünden o otturye. Yağı kafira aytye: "Ey kafir" diye, "gördün mü" diye. Daşta diye doňup turanda, bu kılıçta doňup turanda arasından näzir ot çykdy diye. Eger kıyameti bolsa, biz bu dünýäde gowy işleri etdik, biziň nefsimize. Eger kıyameti bolmasa da, siz diye bu dünýäde de adamlar entitdiňiz, ahiretde de diye wara, gum bolup bara daga kiçik, ne hiç bir ýagşylygyňyz bolmady. Emma ahireti size bolasa, cehennemde hemişe ýanyp kaldyk diye. Hudaý tebarek we taala bu günlerdeki Hazreti Ali radıyallahu taala anhu 4-nji halifaň şehit bolan günlerine we Hazreti Şeyh Muhammed Osman Sirajuddin'in bu günlerde dünýäden geçen günleri Hudaý tebarek we taala şolaň hakyna dua edip şolaň tarapyndan siz hayru hasanat etmekliňizi Hudaý tebarek we taala hemmemize muýasser etsin. Allahum salli ala